Türkmenistanda adyk gyçylyk we gymmatçylygy dowam edýär. Marinin bazarlarynda adyk haritlarynyň bahasy gymmatlaýan mahaly Lewabyň hususy söwda nokatlarynda arasalanmadyk yerli paýta ýagynyň we unyň satywy gadagan edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mardaky we Lewapdaky habarçylary howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasızlyk şertinde 19-njy noýabrda habar berdi. Mardaky habarçy adyk haritlarynyň gymmatlamagynyň 14-nji noýabrdan göze iýilip başlandygyny aýdyp, käbir önümleriň öňkü we häzirki bahalary barada maglumat berdi. Etiň 1 kilogramy öň 24 manatdy, häzir 37 manatdan bahalanýar. Aleyna Günova qarýagynyň 1 litri öň 15 manatdy, indi 20 manada deň. Daşary ýurtdan gelýän unyň ýokary sortunyň 1 kilogramy öň 10 manatdy, häzir 20 manatdan bahalanýar. Onuň pes sortu öň 7 manatdy, häzir 10 manada deň diýip marly habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä yerli unyň 1 kilogramy öň 4 manatdan tapsa bolýardy, ýöne häzir 5 manat 80 teňeden bahalanýar. Ýumurtganyň bir sansy öň 80 teňeden-de, häzir 1 manada barabar. Öň 1 manat 20 teňeden satylan öý ýumurtasynyň şu wagtky bahasy 1 manat 50 teňe deň. Habarçy hususy söwdegärlere salgylanyp adyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagyny dollaryň gara bazardaky narhy bilen düşündirdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky habarçysy döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan arasalanmadyk paýta ýagynyň we unyň indi hususy söwda nokatlarynda hem satylmaýandygyny aýdyp şeýle diýdi. Türkmenistanda öndürilen arasalanmadyk paýta ýagy we un indi diňe döwlet dukanlarynda satylmaly edilipdir. Häzir bu önümler Lewabyň etraplarynaky hususy dukan we bazar tekçelerinden aýryldy. Indi adamlar bu önümleri puluna da tapman kösenýärler. Uny we ýagy tapmak satywy gadagan edilen haritler tapmakdan hem kyn. Sebäbi şunlar un ýag tapdyrmaýan bolsa, nas näçe diýseň bar diýip Lewaply habarçy gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli regionlarynda adyk gyçylyk we gymmatçylygy baradaky nowatdaky habarlar Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarynyň şu ýylyň 10 aýynda jemi içerki önümiň 6,13% artandygyny oglan eden mahalyna gawat geldi. Ýöne Goçmurat Muradow 15-nji noýabrda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňünden çykyşynda inflasiýanyň derejesi we ýurt raýatlarynyň %100 bolýan ykdysady şolsanda adyk kynçylyklar barada kelam söz aýtmady. Aşgabatda İtalyan artistlerinin gatnaşmagyna Pagliacci operasy goýulýar. 19-njy noýabrda Türkmenistanyň Mawtumul adynaky milli sazly drama teatryna Pagliacci operasynyň premierasy goýulur. Meşhur eser Aşgabatda türkmen İtalyan artistleri bilelikde sahnalaşdyrýar. Onuň guramaçylygyna Türkmen paýtagtyna geçirilýän 3-nji halkara teatr festivaliniň çäklerini Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi we Italiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy bilelikde gatnaşýar. Belli opera kompozitory hem-de librettoçy Ruggero Leoncavallo'nyň döreden bu eserini Aşgabatda Italiýaly rejissor Daniele De Plano goýýar. Operany Italiýaly we türkmen artistleri Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestrasynyň sadynarlyk etmegine hem-de döwlet horunyň gatnaşmagyna bilelikde ýerine ýetirýär. Seýşenbe günü Aşgabat wagty bilen akşam saat 7-de başlayan opera oýnuna giriş tölegsizdir. AFP habar agentligi munyň soňky 18 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň goýulýan ilkinji daşary ýurt operasydyny aýdýar. Türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Hallynyň 19-njy noýabrda Pragadaky studiýamyzda Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, bu diňe bir garaşykluk ýyllaryna däl eýsem türkmen döwletiniň tutuş taryhyna Italiýan operaçylarynyň gatnaşmagyna Aşgabatda goýulýan ilkinji Italiýan operasy bolup durýar. Garaşykluk ýyllaryna Türkmenistanyň opera we balet sunuwdy çarkandakly öwrümleri başdan geçirdi. 2001-nji ýylda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň görkezmesi bilen Mawtumul adynaky opera we balet teatry ýapyldy. Hem-de onuň bazasyny Mawtumul adynaky türkmen milli sazly drama teatry döredildi. Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine girişmeginiň ýygyny 2008-nji ýylyň ýanwarynda opera sunuwatyny täzeden dikeltmek barada döredjilik intelligensiýasynyň öňüne çykyş etdi. 7 ýyla çeken gadawançylykdan soň 2008-nji ýylyň 27-nji iýunyna paýtagtyň sazly drama teatryna ilkinji gezek Şahsenem Garyp operasy sahnalaşdyryldy. Ýöne bellemeli ýeri Berdimuhammedowyň wezipe girişmegi bilen Türkmenistanyň opera sunuwatyna ýol açylsa-da Niýazowyň ýapan döwlet opera we balet teatry täzeden açylmady. Goýulýan operalar Mawtumul adynaky milli sazly drama teatryna sahnalaşdyrylýar.
Türkmenistanyň Mar welaýatynda büdjet işgärleri, studentler, okuwçylar we çağalar baglarynyň körpeleri bitaraplyk güni münasibetli geçirilýän köpçüliklüň taýýarlyk çärelerine gatnaşmaga mejbur edilýär. Şeýle-de olara çäreler barada gurrun etmezlik tawşyrylýar diýip Adatlyk radiosynyň Marda habarçylarynyň biri habar berýär. Mar şäheriniň Atabaýew köçesiniň ugrunda ýerleşen täze stadionda bitaraplyga taýýarlyk çäreleri geçirilýär. 18-nji noýabrda Bayramaly şaýolunyň ugrunda ýerleşen Ataýlowunda hem çäre geçirildi. Oňa muallimler, studentler, çağalar baglarynyň körpeleri, döredüjilik işgärleri gatnaşdy. Bu çäreler aýyň başyndan bäri geçirilip, oňa günde diýenýaly gatnamaly diýip habarçy 19-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlar çäräniň haçan telewiziýa suraty düşüriljekdigini bilmeýärler. Olar her gün çäräniň geçirilýän ýerine taýýarlyk derejesinde, ýagny egin eşikleri talap edilişi ýaly görnüşde barmaly bolýarlar. Vilayet häkimliginiň işgärleri edara ýolbaşçylaryna çäräniň telewiziýa suraty düşüriljekdigini bir sagat öňünden aýdýar. Edara ýolbaşçylaryna hemişe taýin bolmalydyklaryny aýdýarlar. Adamlar bu barada köplünç çäre baranda bilip galýar diýip habarçy häkimligiň we büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp aýtdy. Şeýle-de habarçy çäre gatnaşan büdjet işgärleriniň dolu salgylarynyň bellenilip alynýandygyny we olary çäre barada gurrun etmegiň gadagyn edilýändigini hem belledi. Adatlyk radiosynyň bu barada Mar welaýat häkimliginden kommentariýa almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu habar Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurt resmiýetlerine halkara bitaraplyk güni we täze ýyl bayramy münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň taýýarlyk işlerine ýokary derejede ähmiýet bermegi tawşyran mahalyna gawat geldi. Döwlet baştutany bu barada 18-nji noýabrda geçiren sanly video aragatnaşy arkaly iş maslahatynda aýtdy. Türkmenistanda bellenýän bayramçylyklaryň ýa-da dawaralaryň öňýanynda müňlerçe adamyň şol sanda büdjet işgärleriniň, studentleriň, okuwçylaryň we çağalar baglarynyň körpeleriniň gatnaşmagynda köpçüliklüň taýýarlyk çäreleri geçirilýär. Käte bu çäreler döwlet telekanallarına video reportajlary öňünden taýýarlap goýmak üçin bayramçylyklardan ýa-da dawaralardan bir näçe gün öň suraty düşürilýär. Bu çäreleriň geçirilýän ýerine barmak we ondan gaýtmak, olarda geljek bayramçylyk egin eşiklerini satyn almak üçin sarp edilýän maliýe terişdesiniň ählisi raýatlaryň üstüne ýüklenýär.